Pes neşkuruke ýaly sen şükür etýäs diýip aýtýas. Şu dilimiz bilen aýtşymyz ýalak biz taatymyz bilen şükür etmeli. Şundan aňyrda nafermany näme bar? Ki namaz jamaata çagyrylyp durka bu dünýäň işine meşgul bolup galmaklyk. Şundan aňyrda zulum ýok ýaly. El jefa kullul jefa diýipdir pygamber. Sertaser zulum wel kufru wen nifak. Kufr we la nekfuruk diýýär. Küfr etmeýäs ýa Alla biz saňa diýip aýtdy. Pygamberimiz küfr düşündiripdir. El jefa kullul jefa, sertazer zulm, wel küfr we nifak, küfr şi, munafykçylyk şi diýýär. Kime ýa Resulallah Huda? Men semi'a munadillah. O bir adam iki adamyň sesini eşitýär. Yunadi ila salat, namaza garşy çagyr, hayya ala salat, hayya ala salat. Fela yujibu jogap berenok diýip, gelenok diýip şoňa. Namaza garşy aýdanok. Sertasa zulum diýipdir pygamber. Kufra nifak şu diýip aýtýar. Pygamber Huda soň wagtynda şu ka çyndan munafyklar belli adamlar bilen nisbet. Hakka üçin munafyklyk belli diýýär ha. Şonda namaz jemaatdan galmarmyşdyk diýýär. Nädip galmarmyş şu bilýäňmi? Olaň muallimleri jort kesikmişdik aýdypdyr şolara. Olar şony düşünipdirler. Biziň muallimlerimiz gawşak. Mälimler gawşak, şägirtler-de gawşak bolugly. Mälimler gawşak, şägirtler-de gawşak bolugly. Sogap ýerini aýtýarsyň, sen şu o gapdalyny aýtmaly daşyň. Bir gapdalyny ýykýarlar gymylda, gynansak-da bilýäň. Onsoň şu taýdan şundan aňyrda zulum ýok. Şundan aňyrda bar ahim küfr, ýagny bir kafirçilik däl, emma şundan aňyrda näşükürçilik ýok. Kim azançy çagyryp dur, sen özi hesap et Adam ata. Adam ata kim sežde etmäpdir? Şeýtan sežde etmäpdir. Men şu hiç bir rowaýatda göremek, perişdeler azan çekirem, Allahu ekber, Allahu ekber näme? Geliň Adama secde etmeli. Perişdelere azan çekilmäpdir, o geliň Adama secde etjek diýip, tekbir edilen zady ýok. Gygyrylan zady ýok. Allah Taala secde ediň diýipdir, secde edipdirler. Bizi azan bilen, tekbir bilen, kamat bilen getirip bolanok. O bir tarap secde etmäpdir, Allaň gapysyndan kowlupdyr. Bu kime? Adam ata. Bir güne Hudaýa sežde edemde, güne bäş wagt. O handa biz jennete girjek, näce bolar şo? Hyýal etse, mahal etse junun. Boljak zat däl musulman dogan. Otam şo taýdan bar, şony sen şony özüňe basyp göramaly. Ne şükür köýerler biz saňa şükür etýäs. Hany şükür? Şundan aňyrda näşükürlik ýok. Ki bäş wagt namaz çagyrylyp dur, janyň sag, keýpiň kök, şu dünýäň haý-höwesinden derek, ola Hudaý olakan diýip dur. Sen ne? Mal-garany olakan bolýarsyň, balygy olakan bolýarsyň, kebir çekýäni olakan bolýarsyň, işi olakan bolýarsyň. Şundan aňyrda zulum ýok, şundan aňyrda näşükürlik ýok musulman dogan. Şuny düşünmeli we-de özüň bilen feýsel et, aga men öýde bolsam, äslem men öýde namaz okymaýan. Şony sen öýde bolup, janyň sag, keýpiň kök, metjide gelmeseň, şunda sogap ýok. Meger bir ýatyp galýaň, uzur bolýa, işinde bolupdyryn, gijä galypdyryn, öýde okaýaň, Allah saňa bir sogap berýär. Emma janyň sag, keýpiň kök, hemin töre öýde okaýaň namazyňy. Şunda ýarym bir sogap ýok. Fakat ýene binamaz diýilmese diýmeli-dä ertir kyýamat güni. Onsoň şo taýdan musulman dogan şu dilimiz bilen ne şükürük diýýär-de, şu Alla saňa şükür etýär. Biz şükür etmeklik gerek. Amal bilen şuny kökemeli. Kofr etmeli-dä Hudaý Taala näşükürlik etmeli däl.